Ne diyecektim? Yıllar seni değişeceğim. O guruluyor da. Dubai'de zaten biz dediğin zarı bizde maşinden içinde o kafeden bu kafede kvartirlerde, otellerde video surta çömü koyan sonra Xudaya şükür Allah getirdi beni bu dereceye Xudaya dönün Xudaya cana şükür diyen da siz Xudaya getirin o derece Xudaya koşmayın o siz Xudaya beyle olun diyen yok ya Allah Teala size onya işlerin diyen yok ya onya bizde Tırnajorda götü kaçasan diyen yok gayra dedim Xudaya koşma onya yerlere haişe diyen sizlerine bon Dava. Selamünaleyküm edilişler bu TikTok haberlerimizde Begül Yoldaşova. Söylemedi, gözden yara. Tüf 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 tüflelin, görüp ismetini üflelin. Görüşme diyalog dostlar Begül Cançki özüne göz degendir öýtüp ýör. Sana göz degmendir Begül Can, kelleňe bir zat degipdir. Her gün TikTok'ta ýaltanman konsert berýär. Ana bilingdeki ýağlara gördük goýaýynny. Gayret et sözüňde durgun ýöne Cançki. Gepleşimiziň ikinji sanyna gözel Gulbapaýwa. Mydama birinji, ikinji bolmak halama. Onu üçüncüye geçip bilirsin, birinci yerde Emmelye. Şu temanım şu taýda ýapaýlyň Cançkeler. Türkmenistana häzirki döwrüň aýdym stillary bilen türkmen stili garyp, iň gowy görnüşinde aýtýan we iň köp aýdym işleýän ýekatek zenan wagşy Amalyadyr. Elbetde gyzyl gülam gowy aýtýan ýöne Amalya bilen deňeşdirmeli dälmi kadýan. Ýeketägiň däwiň bar käriň dinle meni söýmek bolsun akıl. Men ýylatyrymdan beýüç başlaýar. Näme üçin? Meni hoş watlam maňa meň malum sen bolsaň arkaş bolsun diýdi. Ol maňa anan ýady. Men öz malumymy anamna gaşyp bilmän. Dogry, käme wagtlar kynaragam bolýar, ýüregim bolýar. Şonda da men malumym anamna ýadajak bolýar. Esasa özüme anamyň bolmaly. Şonda kemde oğlum var gidýär. İlat takýansaň özüňi tana diýip Amalyaň aýdymyna sözler bar. Kime diýdiň agam şonu? Şanymy? Bolýa aýtmaly ya. Hemmekse söze ananı bilem. Oral yazılı bir kısan aydımmy? Biram anna meret bar. Rubrika Hitxana bilen dowam edýär. Espitrin Goçmuradyň gepleşiňini bellek geçen bir söz bar. Şonuňla deýin. Hemmekse söze ananı bilem. Oral yazılı bir kısan aydımmy? Biram anna meret bar. Oral. Buna tanaýaňyz sayt däli. Ýöne Annemeret kim? Annemeret bil ençeme milyonluk aýdymlaryň, hitlaryň sözlerini ýazan şahir. Annemeret agam birinji wiziada esas hem şul aýdymlary Annemeretiň hem ilişi bar diýip bellek geçipdirler. Biz aýtmasagam bilýär, tanaýanlar köp eken. İlkinji soraglardan Sunwata haçan geldiň? Sunwada Farsçylyk mektebe 99-njy ýylda gidip başladym. Ýani aýdym ýazyp başlanym 10-njy klas oturumda 2008-nji ýylda 1-nji aýdym ýazdım. Esas hit aýdymlara Mikey bilen eden proýektlaryňyz. Mikey bilen haçan işleşip başladyňyz? Mikey bilen 2017-nji ýylda Söhbet Kasym bilen saýk däli ýagyny oradyň. Onu dip bilmän aýdym bardy. Söhbet Kasym maňa geçirýär. Mikeyde bir keň ýazdyk seret, keňi diňledim, ýaman odan täze format meni öň göründi. Şoň üçin derrew söz geldi, ýazyp berdim, olam halkymyz tarapyndan kabul edildi, gülýär. Birinji işimiz şol. Söhbet Kasym bilen saýk däli aýdymy öz içimizde has ýaýran hit bolan aýdym bolsa, ýurt daşynda hit bolan aýdymlar haýsy? İlkinjileri. Şol ikinji aýdym Jeren Hanadaryň aýdymy, söýmellärim aýdym. Näçinji ýylda çykdy? Şol var 2019-njy ýylda soňragyna dekabryna. Soňragyna tapawlanan dady, başga döwletlere diňlenip, şon aýdyrlyp soranlar boldy, aýdanlar boldy. Özüne gowny etýän aýdymçylar biz şol aýdymga da aýda aýerlik sorap alyp başlady. Diýmege ýam uruwen çalşýar da bir Şili wagtdan. howasyň artyp, bir zadyň ýörese, iş ondan soň çykaryp hit bolan aýdymlar hemmesem daşary ýurtlara diňlendi. Bir çiğil açılan yer oldu da gitti iyiliğine başladı. Annas kamlenem
yadandan o tügeleme uğruna bolup dur tebebi sözümde aşağı awrasam oy. Amalyan milyon aydımını şeyle setirler var. İlat takyan san ödüm tanı men akıl öğretecek bolamak sana. Köçeler dol penyal hana sana daş instek gitmek mana. Şol biller adamı mı? Kime diydin ağam sen? Şonu mu? Kime diydin? Böyle ayıp malla ya şonu. Şonu var belli bir adama diyem zok gönü teman orta attık kim ödüne çekti şonu dedik. Düşündüm. İlkinci vizamızda ahli hit aydımlan ahli yarkını görködük geçtik. Entem hit hana içine devam ediyor. Dine täzelik agaraşacağız. Bu yeni bir zat aytacaktım. Şol yankı hitlan içinde yank Espiter berdi bir. Şolon aydımma, yalgır aydımma, ana Didar Nur berdi, fın aydımma. Şolary yazan oğlan var. Elkan dip tanalya, siz ödüm halis ya. Nekip bolsa oň bilenem aýratyn. Gepleşi eder. Hemmemide sapak bolacak bir wakany görüň bereýin. 10 minutçuk gyska film, ýylyň iň gowy filmi saýlanýar. Bu adamlar ala dediýär, bu 10 minutluk film nädip ýylyň iň gyska filmi, iň gowy gyska film bol bilýär diýip ala dediýärler we kinoteatrda berilýär. Bu kino gyska film kinoteatrda berilmeli. Ol adamlaryň hemmesi bar ýa. Maňa ala edip nähil film kadip ansaň. Ýani kinoteatrda film başlanýar bolýan. Şeýle filmiň başy şuraya kamera ýokardan aşakdan ýokary seredilen jaýyn patolog görkezgi dur başga işlat görnenok. Ýani 3 minutlap 4 minutlap şo duruşuna durýar, 6 minutlap durýar. Şo duruşunda hiç bir gymyrly ýok. Adamlar hümürdanyp, hüngürdäp çykmana başlaýar kinoteatrdan bolýan. Ýani kamera birden şey diýip aşak öwrilýär. Jaýyn aşağı görkezýär bir düşekde. Doga bitdi. Ýata hassa bir ýaş oglan ýatyr. Şonu görkezýärler we aşağıdan şeýleýärler. Biz şu wagt şol oglanyň size ömrünün diňe 8-7 minutyny görkezdik. Siz şoňa da çydap bilmediňiz. Saglygyňyň gadryny bilen diýip aýdylýar. Hakykatdan hem aladalarymyz bar, bergilerimiz bar, algylarymyz bar, gaýgylar bar, her hili aladamyz bar, her kimde indi şol aladalary bir ýere goýup şol oglanyň ýerine geçmek islerdiňizmi? Elimizdäki saglygyň, elimizdäki baýlygyň gadryny bilelim. Eger bir günni 2 saat oturýan bolsaňyz internetde diýe. Sizin hemme adanyňyz risk aşağına aldy diýe. Şahsy kemilleşmeňiz, kitap okumaklaryňyz, samara razwiýetiýaňyz, çaýyňyz, sowak kedir, kofeňiz bilen diýe 2 saatdan köp oturmaly gerek gelýär mesela. Ken Robinson. Bilim işe, bilim öwrenýän, ilim öwrenýänçe wapşe gerek 2 saatdan köp. Barlak görýän, telefony bir bolýar, näçe oturdyň mesela. İnternetde näçe oturdyň. Limon näçe wagt mesela. Belki salakamsym näçe oturdy. Şonu bilip bolýar mesela. Şotadan barlak görýän diýe. Thomas Edison işden lampşony tapdy. Ne taptılar mıskan, ne böyle taptı? Şöyle var ya, şöyle, oh, lampa! Şey ettim, ne taptı? Müngelet parladım. Şimdi burcuncuk var da, burcuncuk, Wolfram burcuncuk. Şu müngelet çıda ya da, şunu tapyansa atın kuyruğunun barlak böyle şöyle adamlar. Yani problema şu, mektepteki, taşın, orta mektepte bir okuş, orta mektepten bazı oturma için IQ değil yanlar. 80 bolmaly, minimum 80. Eger bir okuwçyň çağa IQ 80 bolmasa, şu okumekden problem götürüp bilmeýär. O hatdynyň aň ýeten okşaň. Sen formula ýa, o da formula furutyny çekýär hitdir. Furuty çekýär. Sen formula ýa, o da furutyny çekýär. Ýeten ok IQ sede. Mektepde muallimler ýollatyp ýatyny çağırýar. Kenije gaýrat ek çağır, bu tupoy, o hat bilmeýär bäri diýip. Näme diýerler? Uro diýerler, Thomas. O da näde? Geçme urfe diýerim. İçme lampasap gelecek mi tane diye o. O ne malum oluyor fizik oluyor. Şu lampa tapan adammış. Yönü mektepten kovulan adammış. Yani angetin o çağa. Üçüncüsü Spielberg. 2 tane rejissör var. Kinolar 1 milyar kazandır. 2 tane rejissörü bir James Cameron. Terminator görmem var mı? Terminator. Bir tane yanma o bırak. Spielberg ve Avatar'lar da atır biliyorlar. O anlaşıyorlar. O 2 tane rejissörü 1 milyar, prakattan 1 milyar dolar çöplen adamlar şu. İkisinin biri Spielberg. 17 yaşında var ya men rejissör borcu akademi okumana var ya. Bırakan sene talant yoktu bu diyorlar. İkinci yeni finansiya. Yeni filmden daha çıkmaya yeni uğru diyorlar. Üçüncü yeni finansiya men rejissör borcu yok deyip. La köre ordun men borcu yok deyip. Yeni uğru diyorlar. Son kerek bilen ne diye. Siyomka barıp uğranmak için kaffumalak, şlapalar giyip var ya şu sahna, set diyorlar. Kinosiyonka bolan yerik, işkirat giyip var. Ulu adam bolup var ya. Uğrancak olup kâbâtlar. Tamam rejissör oluyor. Şu adam ayçim yalakka. Yani bir kino rejissörü
Hiçbir bak olsa şokunu görünme diye de. Yöne üç kere kovlan hak edemedi. Senin talant atıyor kovlan. Samaziyeti de bir zat vardır. Şahsi gerçekleşme bir zat var. O onca faktorda bir dero ay borlay diyorsun. Borlay diyor. Bolun oksa diyor. Sıyınış görüm yok. Sıyınışman bolya ongas. Sıyınışman. Sıyınışat başarılık yine bolun ok diyor mesela için. Biz en köp sıyınışan vaktimiz yaş vaktımızdır. En köp sosyal oluşumumuz yaş vaktımızdır. Sosyal başımıza geldi. Bu şu vaktimiz bolya ad boy veriyoruz. Cevap ad boy vermeli değil. Tak. 5 yıl sonra neyde olacağım? Bugün okuyan kitaplarına, gören kinolarına, vakt sarf eden kişilerine öğrenen enliklerine bağlıdır. 5 yıl sonra neyde öğrenen? Yönüşe gören yerimizden bağlanışıklı bir planlama, bir namama var mı tartışıyor? Ben 5 yıl sonra Suudi olacak, Türkiye olacak, Kıtay'dan Suudi edecek mesela. Ya da Amerika'da kapıyor, ya da London'da kapıyor mesela. Bir okuda öğreniyorum. Şoňulun bağlanşykly näme diýen mesela. Bir näme şey diýen. Mesela men İngilizce okuyan, kurs öğrenýän, dil öğrenýän, ýa-da çagat, ýa-da şeýle mesela. Ya da injener boljak, hizmet okuyan mesela. İkincisi, sen goýulan maksadın ba, sen tuğrun däklerin maksady barmy? İkinci soru. Sebebi sen wagt eden kişiler tarapyndan täsir edýär. Mesela sen sağlynja bolsaň, ştat gelsen, hada ştatda 100 tane adam ma, 100 kişi gripli. Sen ştaydan gripli çıkma ihtimalleri neçe prosent? Hemmemiz gripliler şu atla. Barım afsara üstüriyat, burnumuzda gözümüzde şu atla gripli barım. Hemmemiz yapıcaya girdik. Gripsiz bir yerim girdi. Şu ştaydan gripli çıkma ihtimalleri neçe prosent? Tofanlık olmuyor. Gripli çıkan. Grip çıkıyor. Doğrudan tofanlık grip çıkıyor. Düşünükle. Sen teoride adamın tesiri sonuyalık. Daş teoriyomundaki 5 kişi kim olsa Selam şu otoşulan bir ýagdaý diýip düşünýär. Jim Rohn var meşhur. Sizin de daşyňyzda glan 5 kim bar bolsa, şolaň ortaç ýagdaý fenni diýär. Şoň üçin sen 5 ýyl boljaňa hukman şu 5 kim täzir edýär. Kim bilen atnaşýan, dostum kim joran kim. İkincisi, öwrenenlikler. Köp ýatýan, köp oturan internetde, köp ýýän, köp top oýnaýan, köp kino görýän. Näme köp sarp edýän saç. Näme köp sarp edýän. Şodakman täzir edýär. Şoň üçin 5 yıl sonra meni de bolsam kesitli anlat. Men özüm der. Men kesitli anmakşun. Men töwrüm däkler, men enniklem, men maňa daşdyrym täze adamlar atmosfera. Men görýän kinolar, men näme urup durýam sadece. Şonu mes täsir edýär. Düşüp bilmi? Şoň üçin men şu taýda boljak diýmek, men şu taýda bolarym diýmek çözüt däl, maksadym däl. Goýan bir maksadymy bolup durýar. Şoňa barmak üçin näme diýär? Ana şo kesitli ýa-da. Bir şo kesitli.